Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyena ve mevlana Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve azwajihi ve zürriyetihi ecmain. Hormatly musulman doganlar we hormatly uýalar hemmäňize salam bolsun we ýetip gelen Remezan aýyny bolsa hemmäňize ýürekden gutlaýaryn. Mübärek bolsun we şu Remezany şerifde tutjak arazalaryňyz, okyjak namazlaryňyz we etjek haýyr-hasanatlaryňyz hemmesi Huda dergähinde kabul bolsun. Hormatly ussat, Arazaň deslapky gijesinde siz her ýylda hem bolşy ýaly Arazaň deslapky gününde mähriban diňleýjilere ýüzlenýäňiz has Jaň etjek doganlarymyz Owganystanly doganlarymyz Türkmenistanly ýa yslamy ýurdumyzdan ýa aýry ýurtlardan jaň etjek doganlarymyza ýa hat iberjek doganlarymyza ýüzlenýäňiz şolara aýtjak diýjek gürrüňiňiz bamy? Elbetde meň palanca gürrüňim bar diýer ýanakda, ýöne öz bilşiňiz ýaly her ýylda biz şun ýanak bir bernamany goýupda şonda hormatly diňleýjiler bilen bir mukdar gürrüň etýäris. Indi şu soraglary nä tarykada ara atmaly? We nä tarykada goýmaly, nä tarykada garaz beýan etmeli, şu zatlary-da aýdyp eşitdirýäris. We ýene-de şony aýdyp eşitdirmekligi gerekli bilýäris. Çünki öz bilşiňiz ýaly, bize şeýle sorag bolýar we biz-de saý etýäris şo soraglaryň jogabyny garaz bildigimizden aýtjak bolup. We indi mu'min musulman doganlarymyzdan-da islegimiz şi ki, şol soraglaryny aça-aça ara atsynlar. Birden-iki hemmesini bir nowgy çalgym-çalgymrak-da aýdyp, ýarty düşümli, ýarty beýräk-şeýräk edip-de, şuny gara beýräk-şeýräk etmesin-le. Ta şu soragy bir aça-aça edip ara atsyn-la, biz-de ony gawy düşüneýli we düşünip-de, bildigimizden-de şonuň her gaýsynyň jogabyny beýan edeýli. Ýani ol töwri etmesin-le ki, biz birine düşüneýli, birine düşünmäýli, gara beýräk-şeýräk bolsun. Elbetde, o-da bolmaýan däl, käde bolýar. Bu bizde gara şoň baryny pikir edip aý munuň aýtýany maksady palan zat bolmaýşam, palan jüre bolmaýşam diýip gara şony gara bir hiliräk gara jogap berýär. Indi biziň haýyştymyz şu musulman doganlarymyzdan, hormatly uýalarymyzdan şu soraglary ara atanlarynda şony ýeke ýeke edip aça aça edip beýan etsinler. We bu jüre bolmasyn ki biz birine düşünip birine düşünmän näderimizi bilmän goýmaýly. Biziň islegimiz başda şi. Ondan soň hormatly ussat öz bilşiňiz ýaly Owganystanly doganymyz ýa Türkmenistanly doganymyz bir syry otada bir logatla bar istilala bar otada ullanýa Iranda ullanmaýa ýa Iranda ullanýan kelematla bar otada ullanmaýa şolary da aýtjak diýjek gürrüňiz barmy şol logatlardan gowrak ştada näme ullanýan bolsa şony aýtsynlar. Elbetde muň barasynda biz açyklap da bir zady aýdyp bilmeýäris. Çünki bu sada birnäçe logatlardan haýyrlanylýar we başga ýerde, meselem, Türkmenistanda ýa Afganystanda, garaz, ony birnäçe jüre başga bir dil bilen, başga bir jüre edip metre etýärler. Ony beýlediň, şeýlediň biz aýdyp bilmeýäris. Çünki bu olaň istilahlary, olaň arasynda ullanýan zatlary we biziň aramyzda-da ol başga bir jüre ullanylýar. Biz-de onuň hemmesini aýtdygyny düşünip bilmeýäris. Ýöne garaz, Saý etdillä, şol eger şol logaty, meselem, şu biziň ýurdumyzda, ýagny Iranda u näjüre ullanylýanyny bilýän bolsalar, şu tarykada edip beýan etseler, onda beter gowy boljak. Onda hop, olaň hökmän hemmesi bilinmeýär, hemmesi belli bolmaýar. Çünki olaň logaty başga bolýar, biziň logatymyz başga bolýar. Ýöne eger saý etseler, şol kelemäni beýan edenlerinde şu Iranda-da bir aýdylýan zadyny bilýän bolsalar hasa şo tarykada edip beýan edäsalara ola beter gawy boljak. Salamat boluň hormatly ussat alyp barýan işleriňizde üstünlik arzuw etýäris gawy maglumatlar berdiňiz inşallah mähriban diňleýjiler hem inşallah eşidipde haýyrlanmagyny isleýäris mähriban diňleýjilere ýene ýüzlenesim gelýär has tulfun arkaly ýa sms arkaly ýa hat alkary Bize öz soraglaryny iberseler, biz hem başardygymyzdan wagtyň ejaza berşine görä hormatly ussat tertip ýüz bilen Gürgen radiosyna ondan alyp-da size gowşurarys we siz hem oň jogabyny berarsiňiz. Inşallah. Hormatly ussat onda maslahat berseňiz bilelikde tulfunma eşdaýly. Boljak eşdeýli. Kuwwat radiýadaky zähmet çekýän doganlarymyň hemmesine tutýan arazalaryňyz, etýän ybadatlaryňyz Allaň dergahynda kabul bolsun, ahun nädiremiň eli agyrmasyn berýän wagyzlaryna. Ahun nädirimden bir däne soalym ba, şu tarawany zenanaly öz öýlerine oksala bolýamy ýa bolmaýamy şony ahun nädem açyklap bersin. Maly iki dogan biriniň çagasy bolýa, Biriniňki bolmaýar. Şu bir dogan oňa berjek bolsa, şo gyz bolmaly, oglan bolmaly däl diýýär ýeňňesine. Mährem bolýa diýe şony ahun nädem açyklap berse. Men hemişeki diňleýjiňiz Fatyma Jahanduz Kelalaň Gerkez obasyndan. Hormatly ussat aýal doganymyzyň biri ilkinji turfuny hem diňledik siz bilen Hemra Fatyma Jahandust bir aýal doganymyz Kelala mentakasyndan iki sorag bilen ýüzlenipdirler jogap sizden. Boljak. Bir hormatly uýamyz özüniň ara atan soragynda çyndan bir gerekli soraglary ara atdyla ine tarawih namazyny aýa zenanlarda okymalymy öýlerinde okysa bolýamy diýip Musulman uýa, elbetde, her bir ybadaty köpsi ybadatlaryň, elbetde, arasynda beýleň-şeýleň-de bolýar. Ýöne erkek adama we zenanaga hemme adama bir tarykada buýrulýar. Hamçanaki erkek adamlar namaz okymaly, şonuň ýaly zenanlar-da okymaly. Erkek adamlar ara tutýarlar, şonuň ýaly zenanlar-da ara tutmaly. Aýny bu tada-da, şu tarawyhy-da şeýle aýny erkek adamlaryň şony okyşy ýaly zenanlar-da okymaly. Indi zenanlar-da öz öýlerinde ony ýeke-birin-de okysalar bolýar. Ýok, bir wagt, meselem, bir özleriniň ýakyny, garyndaşy bir zady bolsa, meselem, doganydyr, şu o-da aýny kary ýa ahun, hakykatan şu namazy ýagşy, ýetik ymam bolmaklygy başarjak. Eger şu jüre bolsa-la, ony şolar bilen bir gakyly öz dogany bilen, öz ýakyny bilen, şol ýanak bilen şol tarawyh namazy-da şeýle zenanalar Şolar bilen birigip-de şony okyp bilýär-dä. O hökmän-de okymaly. Okymaklygy ol sünnet-i muakkede. Sünnet-i muakkede diýýärleri, ony enjam bermeli. Eger enjam bermeseň, onda günäkärçilik bar. Oňa görä ony öýlerinde okysyn, ýa birime beýleräkde okysyn, şeýleräkde okysyn, işim ýok. Ýöne garaz şony hökmän enjam bermeli, okymaly. We ol sünnet-i muakkede bolansoň, ony hökmän tertibini bermeli. We ondan soňra-da bir hormatly uýamyz aýdypdyrlar ki, bir iki dogan meselen. Iki dogan biriniň oglany bolýar, biriniň oglany bolmaýar. Şonda ol oglany bolmaýan, oglany bolýanyň meselem bir gyzyny ýa oglany özlerine ogul edinip ýa gyz edinip alsalar bolýarmy diýipdir. Hormatly uýa, onuň jogabyny aýdar bolsak, elbetde ol siz bir zada yşara etdiňiz ki, ol hökmän beýle däl. Ýagny siz aýtdyňyz ki, meselem şonda gyz bolsa şony ol biri nä ogullyk gyzlyk edip almaly diýip. Ýok. Indi gyz bolsa ol aljak bolsala, indi o-da iki, meselem öz ene gyz, o-da ene gyz. Indi şu bir ene gyzyň bolan ogluny ýa gyzyny aljak bolsala, şol ýaňky aljak oglanlary şol ýaňky zenanaň-da garyndaşy bolmaly. Ýagny o tarapdan indi aljak-da birini, şondan şoň zenana garyndaş bolmaly. Eger gyz bolsa aljaklary, onda ol erkek adamyň ýakyn garyndaşy bolmaly, ýagny nika düşmeýän garyndaş bolmaly. Ýagny şun ýanak bolsa şony şolar ogullyk edinip ýa gyzlyk edinip alyp bilýär. Gyz bolmaly, palan bolmaly diýen gürrüň ýok. Belki gyz bolsun ýa erkek bolsun, ýöne şol aljak ogly ýa aljak gyzy, ýagny şol o tarapyň aljagyň eger ogul bolsa şoň zenanasynyň ýakyn garyndaşy bolmaly. Ýa gyz bolsa şol erkek adamyň ýakyn garyndaşy bolmaly. Çünki ertirki gün ola meselem fakat özleri bile bir ýerde oturypda olaryň meselem şo tada aralarynda bir gürrüň gelse halwat bolsa zat bolsa bir muşkil ewa gelmesin. Sag boluň hormatly ussat minnetdar Inşallah bi aýal doganymyz hem öz aratan soragynyň jogabyny eşidipde peýdalanan bolsalar hormatly ussat ýene tulfunma teýýar Girişeýli. Girişeýli. Men Türkmenistandan jaňlaýan Türkmenistanyň Ahal welaýatynyň Bäherden etrabynyň Döwgala obasyndan Allaberdi Durdogly adym. Men ahun aglardan bir haýyşym soragym bar. Meniň bir ýagny meriz adam haýsy adamlara bir teýin düşýärkä şony bir açyklap beräýse Rejep Muhammet ahunyň jany sag bolsun eli agyrmasyn ahyretde bu dünýede ýamanlyk günü görmesin. Şony bir haýyş edip sizden bir açyklap berse diýip sorap aýdaýdym. Hormatly ussat bi tulfuny diňledik Türkmenistanly doganymyz Allaberdi Durdogly bu doganymyz bir gysga sorag bilen ýüzlenipdir Türkmenistanly doganymyz jogap sizden. Boljak. Bi hormatly doganymyz Allahberdi Durdogly şeýle bir sorag ara atypdyrlar we çyndan mähebbet edip we ýagşy sözleri-de aýdypdyrlar we biz-de bi doganymyzyň kökeden mähebbetlerinden We aýdan çyndan şirin sözlerinden çyndan lezzet aldyk we gaty-da minnetdar. Çünki aýny bize bir gawy ýagşy sözleri-de aýdypdyrlar. Minnetdar. We emma bir hormatlynyň ara atan soragy, ýagny men meriz diýipdir. Indi meriz adama hop käwagt namazyny okymadan çürim, ynha meselem dährek kyljak bolanda olarga Meselem, dährek kylmaklyga başarmaýar, meselem, dährek kylmak elinden gelmeýär. Şonda nä tarykada teýemmüm şolara düşýär diýipdir. Teýemmümiň düşýän ýerleri, ýa näce ýerde teýemmüm etmeli? Teýemmüm eder bolsaň, elbetde dähret kylmaklyk mümkin däl ýerde. Ýagny dähret kylmaklyk bolmaýan ýerde. Ýagny meselem bir adam daş ýere gidipdir, suwuň bar ýerinden daş, ta ol suw bar ýere gelýänçä ol wagt geçjek, hiý bolmasa bir birnäçe kilometr, bir iki-üç kilometr oňa meýdan bolmaly we bir-de ýa-da meselem bir nowgy maryz ki şu Turup-da dähret kylmaklygy başarjakka, gerçi öýünde suw bar-da bolsa, ony oňarjakka. Gara şuňrak şertler bolan suratynda, ol indi çäresiz namaz okajak bolsa, meselem, teýemmüm etmeli, ýa-da Kuran okajak-da bolsa şeýle. Indi şeýle bolan ýerinde teýemmümiň bir şeraýyty bar. Teýemmüm etjek bolsaň, bir-ä şu teýemmüm edeňde namaz okajak şu teýemmüm bilen niýetiň bolmaly. Ondan soňra-da Eliňi bir gumly, çaňly ýere urmaly-da, ýagny bir ýere urmaly ki, şonda gum-çaň bar bolsun. Şu gumly, çaňly ýere, ýagny ýeriň jynsyndan bolan ýere urmaly we şoň bilen-de awalky bilen ýüzüňi meşk etmeli we ikilenji bilen iki eliňi meşk etmeli. We şeýlelik bilen-de teýemmümiň-de enjam tapýar. Indi şo teýemmüm bilen sen aýny şol dährediň barka näme amal enjam berýärsiň, Sen indi teýemmüm düşýän bolsa, teýemmümde enjam beren bolsaň, indi şo teýemmüm bilen sen indi namaz okajak-da bolsaň ýa başga bir garaz şu namaz ýanak meselem Kuran okajak-da bolsaň ýa şoňa meňzeş zat, indi şonda şony enjam berip bilýärsiň. Hormatly ussat, salamat boluň minnetdar inşallah bi Türkmenistanly doganymyz hem öz aratan soragynyň jogabyny eşidipdä peýdalanan bolsunlar Wagtyň ejaza berşine görä hormatly ussat ýene bir tulhuna wagt ba, indi şu tulhuny hem eşdaýliň. Eşdeýli. Radio Gurgandäki işleýänlere, musulman doganlaryma taat, ybadat hemme zada kabul bolsun. Şe ahun aýdan soragym şu ki men biriniň körpe gelni, gaýna gaýnatam bilende bile bolýan, hemde şu maňa diýipdirle Gaýna gaýnatasyna güýçli pully dogadan berýärle, şondan çüri oňşup gezipdä, doga berýä diýipdirle. Şoň günäsi nä forum maňa şony ahundaýym açyklap berse. Gaýna gaýnatam deý göre gawy adam. Oňda gözüm gaşym ýük, gaýna gaýnatam maňa ýükdä. Ýöne maňa şuny bir açyklap bersele. Boldy, şo meň soragym. Hormatly Sapby Tulfun hem siz bilen hemra diňledik ýene aýal doganymyzyň biri bir sorag bilen ýüzlenipdirler jogap sizden hormatly ussat. Ýagşy. Elbetde bi irat alynmaly ýer-ä dämişdik. Gaýdyp olar çyndan bir gawy zat enjam berýärler. Ýagny bir zenana öz gaýynasy bilen, gaýynatasy bilen gawy oňşup, şolar bilen mähebbet edip, bu garaz şun ýanak biri-biri bilen gowuşyp, gawy görnüşip şeýle bolýan bolsalar, olara at dakmaly, olara berekella bermeli gaýdyp. Indi şolara at dakýan adam, şolara şeýle zatlary aýtýan adam, onuň özi günäkär, özleri çyndan günäkär. Çünki olar aýyn oňuşýarlar, biri-biri bilen gawulyk bilen çykyşýarlar, biri-birine gawy kepler aýtýarlar we aýtýan kepleri bilen hem biri-birine mähebbetleri bar, hatda biri-birini gara dünýä dursun, falany dursun diýip geçdiler, biri-birinden täsin etýärler. Ýöne şeýlelik bilen ýene olara at dakýan, bilmeýärin indi olaryň näme maksady bar. Ýöne garaz şolar-da günäkär, şu at dakýanlar çyndan günäkär. Hormatly ussat, salamat boluň, minnetdar. Sorag-jogap bölümine berlen wagt hem gutaryp bardy. Geljek sele çagyna çenli hormatly ussat biz senden hoşlaşýarys. Alyp barýan işleriňizde hem üstünlik arzuw etýäris. Taňry ýalkasyn. Bolýa hoş salamat boluň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.